Dünya lukmançylygynyň gadananlarynyň eň bir kämil enjamlary bilen öpçün edilen bu häzirki zaman kärhanasynyň bereket şäherine gurulmagy. Ilkinji nowatda gün we tertibitiň çäklerini gymmatly çyýmar bolan ýoduň ägir dolu gurularynyň jemlenenligi bilen şertlenenler. Mundan başga-da önümçilikde esasy gerek bolan polipropilen Balkın vilayetiniň Türkmenbaş şäherindäki Newtigaýtadan işleýän zawodlar toplumyna taýýarlanylýar. Ilkinji bir derwur serişde bolan paýta bolsa diýarymyzyň esasy baýlyklarynyň biridir. Ýod önümçiligini ýola goýmakda derwur bolan çyýmaryň ählisiniň diýen ýaly öz ýurdumyzy öňürilmegi, kärhanadaky möhüm işleri dögrüp ýola goýmagy aýgatly täsirini ýetirgen. Her ýylda ýodly taýjyklaryň 250 milliony, ýodly galamlaryň 50 million sanysyny hemde diýiş serişdeleriniň 500 000 sanysyny öňürmeklige niýetlenip, dünýä öňde barja döwletleriniň meşhur önüm öňürçiler tarapyndan taýýarlanýan enjamlar bilen bir kemsiz öpçün edilen kärhanaň islegli önümleriniň ýordamynyň içerki wadarlary bilen birlikde daşarky wadarlaryna da uğradylýany hasam buýsançlylar. Önümçilik bölümlerinin ähleti hem kompýuterler arkaly awtomatlaşdyrylan usulla dolandyrylýan kärhanada öňürilýän önümler ýokary hilligi bilen tapawutlanyp, uly eslegden peýdalanýar. Kärhanada esasy önümlerden başga da gowhyrly ýaşyl galamlary, lukmançylyk pamyklarynyň durly görnüşlerini, ilkinji lukmançylyk kömeginiň gutularyny we beýlekler taýýarlamagy üstünlikler alınıp bardyýar. Munyň öňe kärhana netijeli we düşüngüntli işlemäge mümkinçilik berýär. Döwrewap kärhana hunermendleri öz halal zähmetleri bilen edip watanymyzyň ykdysady taýdan kuwatlanmagyna münasip goşun toşýanlyklaryna buýsanýarlar. Munyň üçin olar türkmen halkynyň millili ijra gahrman arkadagymyza hemde hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyza alkyş sözlerini beýan edýärler.